Häkimetler garaşsyz habar ýazarlamazlyk şerti bilen ýerli ilata üý internetini hödürleýär. Türkmen häkimetleri ýurdun Günnogor welaýatyna Ilatdan Azatlyk radiosynyň web saýtyna girmezlik, döwlet siýasatyna garşy wagazlary diňlemezlik ýaly talaplar bilen täze internet mümkinçiliklerini hödürleýär. Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kärhanasy welaýatyň çägine ozal internet toruna biriktirilmedik 10 000-dan gowrak täze hojulugy üý internetini wada berýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň aragatnaşyk ulgamynyň çeşmelerinden alan maglumatlaryna görä Sewitiň çägine 10 000 töwerew hojulugy üý internetini biriktirmek gözüňe tutulýar. Maglumata görä her etrapdan çeni bilen 1000 töwerew hojuluk täze hyzmatdan peýdalanýar. Bu aralykda aragatnaşyk ulgamynyň ýerli çeşmeleriň maglumatlaryna görä öýe internet çekdirmekçi bolýan raýatlardan 4 sany dil hatyna we düşündirişe gol çekmek talap edilýär. Öýe internet biriktirmekçi bolýan raýatlardan edilýän talaplaryň arasyna Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny ýazarlamazlyk we döwlet siýasatyna garşy gidýän çykyşlary diňlemezlik ýaly talaplar bar. Galyberse de ýerli häkimetler raýatlaryň erkin çeşmelerden maglumat almak hukugyny öňünden çäklendirmek babatdaky tagallary bilen bir hatarda raýatlardan internetden pornografiýa materiallaryny indirmezlik barada hem dil hatalýar. Erkin maglumaty pornografiýa materiallary bilen deň derejede ziýanly hasaplayan Türkmen häkimetleri insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar tarapyndan söz we metbuat azatlygyny berk çäklendirmekde, garaşsyz maglumaty basyş etmekde berk tanqid edilýär. Basışlar köplen häkimetleriň interneti açaçan çäklendirmek, garaşsyz habar ferişteleriniň web sahypalaryny ýurt içine petiklemek, galyberse de VPN hyzmatlarynyň öňüni baglamak ýaly çäklendirmeleri öz içine alýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen anonim şertlerde söhbetdeş bolan aragatnaşyk könärmeni öýe internet biriktirmekçi bolýan hojuluklardan para sorulýanyny aýdýar. Onuň maglumatyna görä sorulýan paranyň mukdary 6 000 manada çenli barıp ýetýär we para beren ýaşaýjylaryň haýyşnamalary ileri tutulýar. 5-6 000 manat pul bolsa mesele däl, internet bir ýylyň içinde biriktirilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy anonim aragatnaşyk künärmeniniň sözlerini getirýär. Şeýle-de ýerli elektrik aragatnaşyk kärhanasy müşterilerden Türkmenistana öndürilen routerlary satyn almagy talap edýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Türkmen Telekom kompaniýasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Statistik hasabatlarynyň çen tutulsa öýe interneti Türkmenistanyň ilatynyň epesli bölegine el ýeterli däl. Bütün dünýä bankynyň 2020-nji ýylda çap eden hasabatyna görä Türkmenistanyň ilatynyň bary ýogy 0,17 götürme öýe internetinden peýdalanýar. Bu aralykda Türkmenistanyň hökümeti ýurdun iň çetki künjeklerine internet el ýeterliligini üpçün etmek, aragatnaşyk hyzmatlarynyň möçberini, hilini we görnüşlerini artdyrmak ýaly maksatnamalary öňe sürüp 2020-nji ýylyň martyna Islam Ötüş Bankynyň 273 milyon Amerikan dollar müsbirini pul terişdetini qarz aldy. Öý internet hyzmatlaryny Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kärhanasynyň ýerli şahamçasy bolan Lewap Telekom vilayet elektrik aragatnaşyk kärhanasy hödürleýär. Türkmenistanyň aragatnaşyk ulgamyna döwlet gödäwçiligini Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentligi ýerine ýetirýär. Türkmen Telekom kompaniýasyny we onuň sewitlerdäki 4 aragatnaşyk şahamçasyny Türkmen Aragatnaşyk Agentligi garaýar. Ödegine Türkmen Aragatnaşyk Agentligi Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň garamagyna galýar. Türkmen Telekomyň resmi web saýtyna aýdylmagyna görä Türkmenistana şäher üçin çäklendirilmedik internet hyzmatlarynyň aýlyk tölegleri internetiň tezligine görä 100-200 manat aralygyna ýetýär. Çäklendirilmedik internetiň tezligi şäher ýerlerine sekundda 256 kilobitden sekundda 2 megabit çenli ýetýär. Vilayatlaryň etraplaryna we oba ýerlerine çäklendirilmedik internetiň tezligi sekundda 128 kilobitden sekundda 256 kilobit çenli ýetýär. Etraplarda we obalarda öýleri çekilýän çäklendirilmedik internetiň aýlyk tölegi 50-100 manat aralygyna ýetýär. Türkmenistan halkara hasabatlarda dünýäde iň haýal internet tezligini öz ilatyna hödürlemekde tanalýar. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ýurtda internet torunyň berk çäklendirilmegi, şol sany VPN hyzmatlarynyň petiklenilmegi barada ýygyderli habar berip gelýär. VPN hyzmatlarynyň köpçülikleriniň petiklenilmegi bilen soňky ýyllarda ilat arasyny adamlaryň mobil telefonlaryny ýa-da beýleki enjamlaryna VPN gurnamak hyzmatlaryny hödürleýän ustalar peýda boldy. Ýöne häkimetler VPN gurnamak hyzmatyny hödürleýän telefon ustalaryny hem ýazarlaýar. Şeýle ýazarlamalaryň çägine Azatlyk radiosyna ma'lum bolan täze maglumaty görä ýa-ni ýakyna ýurdun sewitleriniň birine VPN goşundularyny adamlaryň telefonlaryny gurnap bermekde aýyplanyp ele salynan bir telefon ustasyna
tutsaglygy hökm edilmek hupa banýar. Türkmenistanyň hökümeti ýyllar boýy ýurtda esas adam hukuklaryny şol sanda söz we medeniýet adatlygyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Mundan öňki Türkmenistanyň öňki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow şu ýylyň ýanwar aýyna geçiren möhüm howpsuzlyk maslahatlarynyň birine ýurdun ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetleriniň internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi açaçan talap etdi.